balın koyarın gaman, iline şöhrattır vatanına can. Umancın yollayar korkut oğulhan, arkadan şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, arkadan şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, kahraman şan şöhretli yurduna. Atırlan anına binabi gelyen, günler yenişlerden yenişler gelyen. İl günü pek bitti, işler çözülyen, kahramanım şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, arkadan şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, kahramanım şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, arkadan şan şöhretli yurduna. Aydınlar aydın yar, fanlar çalın yar, kahramanım şan şöhretli yurduna. Mehriban iyleşler, ezid vatandaşlar, sal sadanatlı gepleşigimiz ýaýlymda, gepleşigimiziň başynda gahryman arkadamyza, hormatly prezidentimize tüýsüregimizden sag bolsun aýdýas. Arkadamyzyň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Ne arkadamyz şu ýylymyzy türkmen halkymyza bize Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watanyny ýyl diýip eglan etdi. Elbetde ezid arkadamyzyň başda durmagyna, watan goragçylarynyň güni güýçli depgine, belent ruh belentlikde belent geçilýär. Şu pursatdan peýdalanyp, hormatly belent serkerde başymyzy, baş halifamyzy, mehriban türkmen halkymyzy mehirli utlaýas. Goý gahryman arkadamyzyň saýasynda watanymyz parahat bolsun, ýylymyz awadan bolsun. Sag bol döwlet, mehriban ýylyşlar, ne görüşmedi ýaly. Haçanna watan goragçylarymyz eline saz guralyny alyp, saz çalanna, aýdym aýdanna watan duýguçylyk bar. Şuň aňartynda da gahryman arkadamyzyň ihlasy bar. Gahryman arkadamyz biziň halkymyzy parahatçylykda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Ana gepleşigimiz başynda ana şular ýaly watan goragçylary ýigitlerimiz bir watanymyzy wasp edip aýdym aýdanna bir ýüreginde joşgun peýda bolýar. Bizem tüýsürekden türkmen halkymyzy, baş halifamyz gahryman arkadamyzy ana şu watan goragçylarynyň güni bilen tüýsürekden gutlaýas. Elmedama ýurdumuzy taat salyp aýdym aýdyp wasp etmek her birimize meser etdim. Sağ olun halifa. Ine mehriban ýylyşlar, häzir siziň öňüňizde biziň watan goragçylarymyz aýdymlary bilen, sazlary bilen çykyş ederler. Şolar bilen tanıştyrsak, Türkmenistanyň Goranmak ministrligi, şeýle-de Türkmenistanyň içeri işler ministrligi, Türkmenistanyň döwlet serhet gullugy, şeýle-de Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň aýdymçylary ine sazanlary bilen sazarnarlyk etmegine siziň öňüňizde çykyş ederler. İlkinji gezek nowatam Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň merkez serkerdeler öýüniň merdana nesiller aýdymsaz toparynyň aýdymçysy Bäşim Ýolamanow häzir siziň öňüňizde türkmeniň diýen aýdym bilen çykyş edýär. Ceyhun
Karadağ'dan ilerisiyle Türkmenim. Kömüller yürekler bir bolup başlar, har sayığın yere topraklar taşlar. Ömür sıfradan hayar kılınsa aşlar, götürürler olduk bağlı Türkmenim. Daşlar sindirir yolu bağlanmaz. Gözüm gayra gitmez, kömür yevlenmez. Mantım gülü sözler teli Türkmenim. Ay gözüm gayra gitmez, kömür yevlenmez. Mantım gülü sözler teli Türkmenim. Mehranileşler şu Türkmenin aydymy Magtum Pragaýynyň sözleri aydym başlaryndan eýem şu ýadyma düşdi. Şu gahrman arkadagymyz Türkiýe döwletini Magtum Pragaýynyň seýligäkini açanna arkadagymyz Buýsonç bilen Türkmeniň goşgutyny aýdypdy da. Eýem şol ýadyma düşdi şu wagt. Bäşim eger mümkin bolsa senen bir watan goragçy hökümini bir halkymyzy gutlap berseň ýerinden ýene de bizim şahirlerimizin watan hakkındaky, mertlik hakkındaky aýdymlarymyz bilen dowam edersiz. Sağ ol Alipa. Menem şu pursatdan peýdalanyp, hormatly bilen serkede başymyzy, türkmen halkymyzy, şu watan goragçylarynyň güni bilen tüýsüregimden gutlaýan, hormatly bilen serkede başymyzyň jany sag bolsun, bilen başy aman bolsun. Köp sag ol Bäşim. Bäşim indi Magtum Pragaýynyň sözlerini mertlik hakkynda, bir watan söýüjülük hakkynda bir aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berseň, ondan ýerinden ýene dowam edersiz. Uluhu ve selam. Dönür gel gele naman alhalha merd olmaz. Kurdum gözünü ot yanar gel gele şağıl tilkedin kurd olmaz. Sözlüğün bilenin dillen gel gele bilbil ayrı düştü güllün. Yeşidadan doğan iller gel gele gayrı mehriban yurd olmaz. Bu dünya acayip bolsa yarım kıldı gel gele ne tenzar ne der olmaz.
Maktun uli akıl huşum geliyele aktı gözden kan yaşım Vah illa yetti gamlı başım geliyele Munnun gayrı feryat olma Gam haliyle pele ömrüm geliyele Yetti gamlı başım geliyele Munnun gayrı feryat olmaz Şunnun gayrı feryat olmaz Halipa Şuat beşim yerine yetirip oturan şu aydymyny şu bizim bir näçe desanlanmaz we görol desanna da näşi bizim bir näçe gaýtalanyp yerine yetirilen näber temen gelinçem diýen bir aydymma. Eger mümkin bolsa beşim şol aydymy yerine yetirip berseň. Ulu höwes bilen. Bergudil alır min hini vıcana Bergudil alır min hini vıcana Toy şaynı tutun temin gelin Ay bir haberi verin ağa sultana Dursun mulluğunu temin gelin şam Gelin şam, gelin şam Bir haberi verin hala ve şama Bir toy tutun elem kanın hayrana Hayrana kalbin heyrana Önümde kırk kudini çekin bir yana Yiğidin o çiğitler temin gelin şam Gelin şam, gelin şam Ay gelin çay Tabi düşman bolul deyhan arıptır Mert bolmadı merdin işi haraptır Haraptır o haraptır Çişteki vapiyalede şeraptır Yive içimle temin gelin çam Gelin çam, gelin çam Böyle oğlu bektiğin kadın tumhana Roglu bektiğin kadın tumhana Gıyrat münüp kalgalken her yana Her yana, her yana Önümde kırk kudini çekin bir yana Yiğidin o çiğitler temin gelin çam Gelin çam, gelin çam Gelin çam Çekin bir yana İtin Türkmenilim temin gelin
gelinçem, gelinçem, gelinçem Bəsim berekella tügöleme bir halk aydımların tilsimlerini bir öz bir halipalarından şonu eýem bir tälim alanlarını bildirýär da biz sağdan hökümini duýýas. Indi bəsim haçanna bagşy halk aydımlary gowy ýerine ýetirýär, halkymyzyň içinde, ýaşlamyzyň içinde gyzyklanma dörýär da. Özüňiz barada bir gysgaça gurrun berseň, onuň ýerine ýene de aydym bilen dowam edýär. Barıncadan ulu hüvös gerek turnuwata. Ne şu hüvösmen soň maýa qulýar. Na Türkmen konservatoriýamyna getirdi. Äder kwatladyna watanyň önüne karby ullumy ýerine ýetirip ýön. Ne nisip bolsa watanyň önüne gulluk borjumy bir kimsiz ýerine ýetirip geljekde de şu watanymyza, halkymyza öz kärimiz bilen, turnuwatymyz bilen gulluk eder. Kahraman arkadağımdan öz kitabına bellek geçe, şu sağ uralyň medeniýetiň üstü bilen ähli dünýäň halklaryny dostluğa çağırýar. Biziň ýurdumyz eýem bir näçe ýyldan bäri şu paragaçylyk hakyna, agzybirlik hakyna maslahatlaşýan ýurda öwrüdi Kahraman arkadağımız. Ne eger mümkin bolsa, ne ýigitler bilen ýa maslahatlaşýarsa gowurlayan aýdymlarymyz bar da. Türkmen halk aýdymy akçaýar. Şonu eger mümkin bolsa ýerine ýetirip berä. Ulu hüvös bilen. Çüllüğüdün akçerin alıpsınız savurmi dağlar taşlar çekip bilmez benim çekin cevrimi, cevrimi. Yeğdim gülüm el vermeyen kaçıp görmen doğru mu? Bütün akşam düşümde bu yemin huşumda gördüm seni karşımda yitireden aksa yâri. Yol yören kervanlar, yol yören kervanlar, akıl yerde yatmayan, çöllüğeden mergenler çenemenem atmayan, atmayan. Yüzümdeki ağır günler men başımdan ötmeyen. Canım edin pedana yalvarıp ben Hudaya, ömrümü türdüm zaya sana diyen akça yâri. Bahar günü dağmasına, bahar günü dağmasına dinlenir bulutlar, bulut oynar yıldırımın çakışını çalın.
Barçık bolsam akçayar menin yolum bilip meni yada salmadın ağır hanım bilmesin ödün gelip almadın barıp bilmen akçayar Yeğenimde kıkılılık keten Yeğenimde kıkılılık keten Yuşunat ya göğe şapık Hiç mi zalim kalmadı Yeğenim saman Deyip kepek Hey sen bir ağzı palto olsun Benim bir kara yüpüm Kimi koşulup, yanılıp, kim çözülüp Yüpek kimin işilip, yaşaşalı Aksa yâri Almasın barıp bilmin akça yâri Bəşimin sana köp sağ bolsun aýdýas, gelecekde netip bolsa watan öňündäki gulluk borjuny bir kemsiz berjä edip tamamlap, aýdymlaň bilen sazlaň bilen watan öňünde arkadamyza, türkmen halkymyza elmydama hyzmat etmeňi tüýsüremizden arzu edýäs. Köp sağ bol. Sağ ol. Aziz vatandaşlar, gepleşimizi sizin tomaş etmeňizde dowam edýäs. Näme gepleşimizin bu edeki sanyna Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň watançy aýdymsaz toporunyň aýdymçysy Aýmurat Täçmuradow gepleşimizde gatnaşýar. Aýmurat, söz sizden. Menim häzirki wagtda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligine gulluk edýärin. Watançy aýdymsaz toporumyz bilen öz aýdymlymyzyň sağlamlygyny üstüne işleýäris. Bizim özgedegimizde watan goruslarynyň güni bilen merdana watan goruslaryny Türkmen halkymyzy belen serkerdaşymyz gahrman arkadamyny tüýsüremizden gutlaýar. Goý biziň ýurdumyz gahrman arkadamynyň saýatyna parahat bolsun, asuda bolsun. Berekella. Aýmurat ýa-ni şu gepleşiň başynda her ýene bilen aýratynlykda bir söhbetleşik etdik. Tuwalama her ýene bir halipadan, halipaň ýolunyň dowam etdirýänini aýtdyň. Senem eger mümkin bolsa halipalaň ýolunyň bir mertlik hakyna, watan höýçülük hakyna bir aýdymlardan ýerine ýetirdiň. Döwlet aýdymlardan başlasak yerine düşürkä. Seň näme pikiriň? Goçygyt Goçygyt, ha? Onu goçygyt yerine ýetirip berä. Ulu hoşsun alayım.
Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Dinağlardan geçigit Dinağlardan geçigit Koçigit Oğul atanın efi Yeni yeri kökü arfi Yigitlik bana yanmadı Benim şaşıp koçigit Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Dinağlardan geçigit Dinağlardan geçigit Koçigit Dil kuvantın boyuna Gül yarasın toyuna Akbagat ağıyla Dünya kucak açigit Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Koçigide koçigit Dinağlardan geçigit Baktım oldun alayım Dilin dindir keçigit Dinağlardan geçigit Dinağlardan geçigit Koçigit Ceyhun derya tolkun yar Kadığı başkankın yar Dünyadıma düşende Gönlüm şeyle kalkın yar Dünyadıma düşende Gönlüm şeyle kalkın yar Gönüllerin terefi Gönlümün ağarati Men yüreğim bir dünya Men şol dünyanın sıratı Gönüllerin terefi Gönlümün ağarati Men yüreğim bir dünya Men şol dünyanın sıratı Sıratı Kendi karşı kemana Bulya bulamana Sıtma kalan kaşlarım Aykın elbin bıçağına Sıtma kalan kaşlarım Aykın elbin bıçağına Gönüllerin terefi Gönlüm ağla karati Men yüreğim bir dünya Men şol dünyanın şarati Gönüllerin terefi Gönlüm ağla karati Men yüreğim bir dünya Men şol dünyanın şarati Şarati
Yürekde beslänige yetmek üçin ilki bilen hiiliň iň gowsyny saýlamaly. İrginsiz, zähmet çekmeli. Gözüň gamaşdyrýan. Hyýalyňdakylaryň naýbaşysy. Gören wagtyň seni durky bilen gurşap alar. Yürekde besläniniz nur ýüpekde. Hede önlem dörtlü ultra rahat guruçulgyn saýatynda maýşyk guruluşy bilen çagaňydy ykjym gurşaya, sowuklugy çarpsyňdyrýa, den ýaýradýa, soğucu mikrobörecikler arkaly özüni saklap, guruluk dönüpçüne diye dermatoz tafiqi önlem arkaly 4 deslik şatlyk döwri. Aymurat, sen Balkan vilayetinden özüň şeýlem, şu adam gulluk borjuny berzaý diýen. Balkan vilayetinden bolanda hökman damana ýoly, o köpde ýaşlamadyň içinden aýdym ýerine ýetirýän. Benim eger mümkin bolsa, bir damana ýolundan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip beräýin. Hey savrım savrım dilberin Al savram savram dilberin Gerdinden aşır gelin Yan zevitin emeği Gel bana tavsır gelin Hey menin edin Görýän sevadım yaşmakda yaşar gelin Yeni görýän medheni bir çegünim sadeyli Hey aşık boldum san geleni Aşık oldum san gelin Otları tarlam sana bağlı sana Kuş oluyup uçup vardım yanına Hey sana vay sana dil yetirenim Ödüm varsak yanına Sen sadiyanı görürdüm Barışı gönlüm sadeyli Hey gelin senin iyiliğin Al lele güzeni misin Taktırma derin ağızlayıp Bilalı kaldı kamıt Olur tenhünsü distey Hey daram Vay daram daram Kuyverifin vay Her tar pusta pusta Yeni görýän mendeni bir segünüm sadeyli Ak yarım Hey günne günne görür Al lelem seni görürdüm Ağlamla ben görmekle
turmoqdun Kimi de önüm yansı beydip yardı gelmektin Sen sadiyanı görürdüm barışı gönlüm sadiyli Kimi de ölüm yansı beydip yardı gelmedin Gelin ıryan menteli barışı gönlüm sadeyli Sadeyli San gelin Yekerse gönlüm sadeyli Aymurat, taňa da üstünlük arzuw edýär. Watan öňüne gulluk borjuňym ýerine ýetirip bir öz hünäriňizden watanyňyza tüýsürekden gulluk etmeňizi arzuw edýär. Bayramyňyz gutly bolsun. Watan biziň görejimizdir. Watan biziň guwanjymyzdyr. Watan biziň buýsanjymyzdyr diýen Gahrman arkadaşımızın belent sözlerinden ruhlanyan merdana watan gorawçylarymyz bu gününe hormatly belent serkerde başlygyndygyny harby ulluk borçlaryny bir kemsir berja etýärler. Ýigitler gepleşmeden şu ýerine de näme diýär? Çal bağlanna. Ene gepleşigimizde mihmançylykda biziň edit arkadaşymyzyň saýasynda agzylyklykda watan öňüne harby gulluk borçlaryny berja etýän Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň serhet owazlary aýdym saz toporunyň aýdymçysy Mukam Agabaýew gatnaşýar. Mukam senem gepleşigimizde hoş gördük. Köp sağ olun. Menem spor sotdan peýdalan hormatly belent serkerdaşymyzy, mähruman halkymyzy merdana watan gorawçylaryny tüýsürem bilen gutlaýan. Boy hormatly belent serkerdaşymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sağ olun, ýigitler gezekligine tüweleme. Aýdym aýdýaňyz, ýürek buýsanjyňyz beýan edýäňiz. Mukamyny häzir ilkinji aýdymyny bir watan hakyna bir duýguly, buýsançly aýdymyny ýerine ýetirip berjek diýip ýa-ni maslahatlaşdyk. Indi sahna taňa garaş ýa-ni taýdanlaryny taýyn nur. Şol aýdym ýerine ýetirip beräý. Tapmarım
Mukam sana köp sağ bolsun aýdysyn. Watan barada bu soňçly aýdymy gowy owadan etip ýerine ýetirip berdiň. Ne halip aýdymlar bir näçe dürli häsiýetli bolýar, dürli depkinli bolýar. Biziň ýaş ýigitlerimiz hem şol aýdymlary bir ýaşdan has süýüp dinleýän aýdymlaryny ýerine ýetirmäne gowy görýärler. Mukamdan hem haýyş edýäs, bir şolar ýaly aýdymlar bilen gepleşmemiz dowam etsin. Onna ýigitlerime taýin bolsa, ýörün. Çal sağdanna. Vardım sana dönüşün Aydayın kıyvırdırdın Oğudun ödün ördün Yadıma düşüp vardım sana dönüşün Dünya göden edeni Önkütü yuvanını Yürüp denir kim anlayış onunla görüşün Yürüp denir kim anlayış onunla görüşün Berekellam kam köp sağ bol. Eger mümkin bolsa sahasy görnüşinde bir türkmen halk aýdymlarymyzdan mukam dinlenip berseň. Täbi, ýa-ni mukam birinji watan akyna ýerine ýetirdiň. İkinji bir ýaşlarymyzyň söýgüsine gelen aýdymlary. Inni türkmen halk aýdymlaryna nähili sesin gelýär bir dinläp göräýeli. Ulga gösteren Alipa. Han ýör. Yalpınlan şaptınla fenay Yalpınlan şaptınla fenay Nesivete bükem banay Ey Hudayım bulun kanay Gıydır vürinin önünni Ey Hudayım bulun kanay Gıydır görünni görünni Köp sağ ol. Mukam onna sana da üstünlük arzu edýär. Ýerine geçmek hak bolsa hemen bilelikde. Çal sağdanna. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar gepleşimizde dowam edýäsine merdana watan goraçylarymyz owadan mylaýym şerin aýdymlar bilen saatlar bilen siziň öňüňize çykyş edýärler. Indiki mihmanymyz Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň aýdym saat toparynyň aýdymçysy Maksat Hommatgeliýew. Maksat sizem gepleşimizde hoş gördük. Gahrman arkadamyz döredýän eserlerini, watan söýjüligi, insanperwerligi, ünleýän aýdymlary ýerine ýetirip şolar döredip bize nusgalyk mektebini görkezýär. Sizem merdana watan goraçylary şol arkadamyzy wasp edýän watanymyza bolan söýgüň wasp edýän aýdymlary öz ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň içinde ýerine ýetirýäňiz. Bir mümkin bolsa aýdym saat toparyňyz barada, öňüňize goýan maksatlaryňyz barada gurrun berseňiz. Döwlet şu gepleşiňizde çağıran üçin köp minnetdar. Sizin gepleşiňizde her sany tomaş edýäs. Gowy sağdandalar aýdymçy kardeşlerimiziň çykyşlaryny görüp begenýäs. Şular ählimiziň bilişimi diýäli ýurdumyzda watan goraçylarynyň güni ulu şatlyk dawara bilen bellenip geçilýär. Biz hem öz gözegimizde şu saýlap alan hünärimiz bolan aýdym saat hünärimiz bilen watan goraçylarymyzyň gününi öz aýdymdyr saatlarymyz bilen täze eserlerimiz bilen çykyş edip gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly belentierkerde başymyzy, gahrman arkadamyzy, watan goraçylarynyň günü bilen tüý sürekden gutlaýan goý gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü uzak alyp barýan il wagtly ýurt ähmiýetli işleri elmadamy rowaj alsyn. Köp sağ ol. Maksat siziň toparyňyz bir näçe ýyldan bäri halkymyza çykyş edip bir halipalar bilen ara gatnaşykda bolup halipamyz Türkmenistan halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew ustad akordeonçy, kompozitor o siz bilen bilelikde işläp bir näçe aýdymlar döretdiňiz. Mysal üçin aýdym döredeňizde dutaryň sesi gerekmi? Ya olmasa kanun sagyralmy, depreklen bir näçe görnüşmi? Şu haçanna halipa öz kärniň ustady bolanyny şu aýdym döredenni şol aýdymyň öz häsiýetine görä sagyral goýup bir watan söýjüligi duýgusyny duýup döreden aýdymlaryňyz bar.
Eýem şuun kuneçen halkymyzyň içinde şol halipa bilen döreden aýdymlaňyz dowam edip gelýär. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna Türkmenistan halk artysy Hakberdi Hudaý berdi fin halipamyzyň döreden aýdymyny gepleşimiň süýerine bir ýerine ýetirip berseň. Uluhu gösteren halipa. Başlacağın arkadağın pinan vatan Devlet adım üçün çıgar kafam dille finan vatan Boysoncum finnam sarım methevim bakırarım Gencikenim hanımanım bir kararlık binan vatan Acabına vasfın bedev kadamına Giyin elimin kucağına Bitin büyük çınar vatan Aydınların acabına vasfın bedev kadamına Giyin elimin kucağına Bitin büyük çınar vatan Dostluğuna ular yolu Uysancındır bedev hali Halkımın büyük ıkbali Ulus ilin aman vatan Fin batımın bakıbadi Başım teci göğün şadi Gineleme meşhuradi Bahtiyarlık zaman vatan Aydımların acabına Vasfın bedev kadamına Giyin elimin kucağına Bitin büyük çınar vatan Aydımların acabına Vasfın bedev kadamına Giyin elimin kucağına Bitin büyük çınar vatan Bitin büyük çınar vatan Maksat köp sağ olun. Halipamyzyň döreden aýdymny Mulayim Şernowazly ýerine ýetip berdiňizmi? Şu halipamyzdan häli bellep geçdi. Şu biziň ýigitlerimiz bir näçe ýollardan öz ýerine ýetiren aýdymlaryna dowam edýärler. Arkadamyzyň saýasynda halipa şähertlik ýoly bugun kunne has hem bir giňden dawralanýar biziň ýaşlarymyz, halipalarymyz dinläp şu halipalarymyzdan galan miras aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Siz haýsy halipalary dinläp bir haýsy halipalaryň ýolundan dowam etmegi özüňizi gowurýarsyňyz? Ýan haýdan aýdymda dinleýişimiz ýal Hakberdaň döreden aýdymy, o Hakberda bundan başga da bir näçe watanymyzy wasp edýän şeýlede söýgü temasynda gahrman arkadamyzy wasp edýän aýdymlar döretdi. Şeýlede galy berse biz has irrak ýaşap geçen halipalarymyz bar. Şolaň aýdymlaryny gaýwany dinläp, başardygymyzdan ýerine ýetirip halk köpçüligine ýetirýär. Ene şu gepleşigide o Türkmenistan halk artysy halipamyz Öwezgel Tekaýewiň kakanyny diýen aýdymny ýerine ýetirip bermekçi mümkin bolsa. Aýdyp beräýin. Yarıp çıkan yağın gülüdek Adatından yarıp çıkan yağın Sana baktı
yarlığı teyer yürek göğe aşık gözler bilen bakan gıydı aydıma layıktır senin cemalın aydıma layıktır senin kemalın aydıma layıktır senin akbalın bilen sende bagdeletin kakan gıydı bayram günü gördüm kolumda bağın bağında çal yardım vaktini yağın aklım hayran etti bil o ağım şad mukalım şapir dedin takan gıyır aydıma layıktır senin cemalın aydıma layıktır senin kemalın aydıma layıktır senin akbalın bilin kendi bagdeletin kakan gıyır dörende dören ay bilen günnen dünyada pek bunça görmedim senin kirneçe aytsan da aydımın menen parağının şagirdini yakan gıyır akbalın bilir tekde bagdeletin kakan gıyır Indi maksat eger mümkün bolsa bir şowgunlarynyň birini ýerine ýetirip berä. Ulugöwes bilen halipa ne ýanky diýişimiz ýaly ýerine ýetirilen bir näçe biziň türkmen şowgunlaýdymlarymyz we mümkin bolsa şonu birini ýerine ýetirip berä. Gepleşigimiň şu ýerine aýdyma başlamak hak bolsa şal salanna. ayna pek tüyüm ayna pek tüyüm ayna intidarım ayna dora bilmez seni gören adam kat akıl kuşum hayran edin ayna toy günü kıynadım beni perida yüreğimi veyran edin ayna dora bilmez seni gören adam kat akıl kuşum hayran edin ayna toy günü kıynadım beni perida yüreğimi hayran edin ayna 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 bektüğüm ayna bektüğüm ayna ben büyüdüm dolan ver ayna ayna bektüğüm ayna bektüğüm ayna intidarım ayna
haylan yakın ay olup ak gürünne kara kaşın yay olup akıl hoşum hayran eden aynağıyım çoralarım bilen durgun cem olup arasından haylan yakın ay olup ak gürünne kara kaşın yay olup akıl hoşum hayran eden aynağıyım aynağıyım Büyüdüm dolan ver aynağıyım Bekliğim aynağıyım İntiharım aynağıyım Şulaydım Türkmenistan Ağdağ Üniversitesi Kurban Murat Dağı Vasif'in o aynağı diyen aydım. Şun konuçenni töleme devam ediyor. Maksat üstünlük arzu ediyor. Vatanına kulluk borcun berza edip uzak yıllar vatanımıza hizmet etmek, kahraman arkadaşımıza hizmet etmek o tüystürükten arzu ediyor. Tamam. Dünya yalqım arka dağın payxası, belentde parlayar vatan baydağı, şöhratlı zamana yetirdi halkı, arka dağ vatanım sunmotun baktı. Ine mehrani illeşler, ediz vatandaşlar, merdana vatan gorawçylarymyzyň aýdymlary, saýlary şulardan ibaret. Şu pursatdan peýdalanyp ýene bir gezek gepleşmede gatnaşyp ne aýdymlary ýerine ýetirip beren Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginiň, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň, şeýle-de Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň aýdymsaz toparlaryna, sazanalaryna, aýdymçylaryna köp sag bolsun aýdýas. Mehrani illeşler ne gepleşigimiziň zemleýici pursatlaryna ähli mümkinçilikler döredip beren mehriban arkadağımyza, baş halifamyza köp sag bolsun aýdýas goý. Arkadağımyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Bizem aýdymyz bilen, sagyňyz bilen, medeniýetiňiz bilen diňe watanymyzy wasp etmek her birimize arzu edýär. Ýene ýaşy günlerde görüşýänçek hoş sag bolun. Vatan baydağı, koy baqi yanlansın vatan aydymy. Garaşsyzlyk kederlerin payhafi bilin, yer öňe can vatan şöhratşan bilen. Aydym aýda joşa joşa arkada
coşa coşa arkada Türkmen ili taşımızda arkada Devlet kuşu başımızda arkada Halkımızı bilen bir can arkada Halkımızı bilen bir can arkada Cümle cahan mercenetin can vatan Dünya bozuk merkezisin can vatan Yürü büyük mertebesin can vatan Yürüme can vatan şühraşan bile Aydım ayda coşa coşa arkada Türkmen ili taşımızda arkada Devlet kuşu başımızda arkada Halkımızı bilen bir can arkada Aydım ayda coşa coşa arkada Türkmen ili taşımızda arkada Devlet kuşu başımızda arkada Halkımızı bilen bir can arkada Gün sayın gül açar halkın akbali Büyük özgürüşler dünyanın ahvali Araştırlık yolu, baktın ak yolu Yer öňe can vatan arkada bilen Aydım ayda coşa coşa arkada